illeşler ve kadırlı dostlar. Şunu kıyınç duygusu bilen size Türkmenistan'ın demokratik opozisiyasının ve Türkmen halkının adından gülönýär. Bolu şäheriniň Kartalka dinç alış merkezindäki bolup geçen aýrylganç betbaçylyk hemmämizi sarsdyrdy. Sişenme günü giýje mihmanhanada ýüze çykan ýangyndan 76 adam öldü. Köp mihman heniden kedelhanada ýatyr. Ýoğulanlaryň maşgalatyna düşen agyr pajygany sizin bilen bilelikde duýgularymyz bilen baştan geçirýär. Bu erkenç wakada ýakynlary ýitirenleri tüýsürekden gynanç bildirýär. Yatan ýerleri ýakty bolsun, janlary jennetde bolsun. Bu dünýäde öz ýakynlaryň bilen hoşlaşmaktan has gynat ýokdur. Esasanam haçan da ýakynlaryň birden we tragik ýagdaýda ýitiren bolsun. Baştan geçirýän kynçylyklary ýeňip geçmek üçin sizin çalt dikilmeňizi Allah'dan dilýär. Allah kuwat bersin hemmämize. Bu betbaçylyk zerarly emirlerin kyn günlerimiz özara golu ve cebitleriň ähmiýetini ýada saldyrýar. Häzirki wagtda Türkiýanyň agyrlary bütün dünýäniň derdidir. Goý bu ýitkiler bizim birimize iýdel etmek ve her bir adamyň durmuşy üçin jogapkärçilik çekmek istegimiz bilen bagly dep desturlarymyzy dikilsin. Bu inançlı pursatda sizin görgünlüğünün dine bir Türkiye milleti değerli eğitim bütün dünyada yaşayan köp adamın yüreğine tesir edenliğini sizi inandırmak isteyen kadırlı Türk illeşler. Biz her vakit sizinle.